ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. آية بالمياغذمي الله تبارك وتعالى giyeceğini günnide ve günnide giyeceğe dahil etdiğini ve günni ve ayini musakhar edenni her bir muayyen bolun müddetecelli mesirlerinde seyrederler. Ve Allah tebarek ve Teala sizin etdiğin amallarınızdan agah ve haberdardır. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Şu işler ve gen kudretler Allah tebarek ve Teala hak zat bolan soňdur ve kafirlerin şerikdir dip aýtýan zatlarının batildygini bildirýändir. Ve Allah tebarek ve Teala nihayette büyük ve uludur. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Aya görmedinmi? Tahqiq naw deryalarda Hudaýyň fazl kerem bilen ýürýär. Taýside özünün nişanalarından bäzisini kökezmek üçin. Tahqiq şu işte nişanalar bardır her bir sabrly we şükürli adamga. وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. Vakti ki şolarını dağlar yani ve bulutlar yani mowjlar örtüp bassa, Hudaýa ibadetini has edip Hudaýyny çağırarlar, bize necat berewer diýip. Pes vakti ki Allah tebarek ve Teala şolarga necat berse, bir kenary salamat çykaryp, pes şolardan bäzileri orta halda bolarlar. Ve bizim ayetlerimize hiç kim inkar etmez, meger her bir wa'desine vefa etmeýänler, nihayette küfran-ı nimet etdiýänler inkar ederler. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ey adamlar! Öz perwerdigaryňyzyň gahry gazabyndan gorkun. We ol günnenne gorkun ki ol günne ata oğlundan Hudaýyň azabyny def edip bilmez we oğulla atasyndan bir şeýni def edip bilmez. Tahqiq Allah tebarek we Teala Kıyamet bar, dogzak bar, cennet bar diýip eden wa'desi hakdyr. Pes dünýä hayaty sizler aldamasyn. O Hudaýyň halimligi bilen, o Hudaýyň rahimligi bilen şeytan sizi aldamasyn. İnna Allaha indehu ilmus saati ve yunezzilul gayth ve ya'lemu ma fil arham ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gada ve ma tedri nefsun bi ayyi ardin temut. İnnallaha alimun habir. Tahqiq Hudaýyň ýanyndadyr. Kıyamatın gaýym boljak wagtynyň ilmi. O Huda ýagdyrar ýagyny. Wa hatynlaryň rahminäki bar zatyny Hudaý biler. O hiç kim bilmez ertir näme işetjegini. O hiç kim bilmez haýsy ýerde we haýsy mekanda öljegini.
Tahqiq Allah tebarek ve taala bilýändir we hemme zatdan habardardyr.